Assalamu alaykum mehriban vatandaşlar. Bugün yine TikTok video bilen sizin hizmetinizde. TikTok'umuzda koyacak ikinci videomuz. Bu da VPN hakkında olacak dostlar. Videomuza geçelim. Play Market'i açacağız dostlar. Play Market'in golü yerine şu şekilde bu Prohi yazıyoruz. Ve golü dönmeden sonra işte u Prohi deyip çıktı. Robert'un kellejiği dostlar. Men bunu ýöňs sketch edip barlap gördüm. Siziň wagtyňyzy almasynyk maksady bilen. Bunu üstüne basýas we siz sketch edildiňizden soň şu şekilde bolýar. Aç diýäs. Aç diýip biraz garaşanmazdan soň şu şekilde görünýär. VPN'imiziň görünüş şekli şu. Bu taýdan connect diýen düýmesine basýas. Bu VPN'im dostlar sagat alyp işletmeli. VPN'ler ýarym sagat 10 minut neştaýda görüşmege wagt berýär. Häzir biraz az alyp urandan soň şular bassaňyz 5 sekundlyk reklama görýär. 30 minut berýär sana ýarym sagat. Bundan ýa-da çykalyň görüşmege ýaly 1 saat 47 minut wagtymyz bar. Azaly berse barlap bu taýlardan wagtyňyzy köpeldip bilýäňiz. Bunu inni aşağıya ýygnalyň, birinji barlap göreliň YouTube'a çykýarmyka. Görüşmek diýäl dostlar, YouTube'a açdy. Täzeden bir videony barlap göreliň. Videolara girip dostlar siziň wagtyňyzy almaýyn men bir işleýänini göreliň. Görüşmek diýäl. İşläp dur. Bundan men YouTube'dan çykýan dostlar. Şimdi TikTok'a girip göreliň. Yüreğime alın sen. TikTok'um dostlar ne görüşmek diýäl. Sevgilin var mı? Var. Sevgilinle ortak erkek arkadaşın var mı? TikTok'um yapayım dostlar. Görüşmek diýäl. Ýene bu da Instagram hesabım dostlar. Bunu takip etseňiz sizden beğenirsiňiz meni. Görüşmek diýäl. Instagram'a da çykýar. Telegram'a da girýär dostlar. Ýene görüşmek diýäl. Ene dostlar, bugün size tanıtacak videom şu meseleler çıksa ya işletip bilmeseňiz yorumlarda yazsanız nesip bolsa kömek etmäne çalışarım. Bugünkü videolarım nesip bolsa ýene bu ben hakkında bolar. Aýş sizden ýene bir gezek podpisat etmeyi unutma, like basyň, repost edin. Sizin beğenilerinize, yorumlarınıza garaşýan dostlar. Inniki videoda görüşýänçe hoşça bolun, sağlykda bolun.